Gözümiziň nury äleme rahmet Muhammet Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem altmyşlanjy ýaşyndaka mübärek ömrüniň altmyşlanjy ýaşynda Mu'te jeňi bolýar. Islamyň goşuny 3000 nefer. 3000 nefer. Emma Rum Kafyrlaň goşuny 200 müň ila 300 müň nefer. 3000 ýerde, 300 müň ýerde. Ýüz kafyr, bir musulman. Dagygrak aýtsaň, 90 kafyr, bir musulman bolýar şo jeň meýdanynda. Eý jemagatlar, zamanyň ajaýypleriniň biri-da şo. 3000 musulman, 200 müňden tä 300 müňe barýança Rum olaň goşuny. Uly jeň bolup, Hazreti Zeýd şehit bolup, Hazreti Ja'fer ibn Abi Talyp şehit bolup, Hazreti Ibn Rawaha şehit bolup we soňra Halid ibn Welid emir bolup-da, goşunyň adamlaň 3000 neferiň jaýlaryny üýtgedip, Oňam kafirler pikir etýä, täzeden kömekçi goşun geldimika diýip, hulasa jeňiň, savaşyň ahyry şu bolýar, iki tarapda yzyna serpilýär, uly jeňden soňram. 3000 nefer ýerde, 200 müň nefer ýerde. We şo uly jeňde-de zamanyň ajaýyplaryndan Musulmanlardan, musulmanlardan şehit bolanlar sany bellije 12 nefer şehit bolýar. Pygambarymyzyň mübärek altmyşlenji ýaşynda bolan wakalardan Mekge-i Mükerreme açylýar Islam we musulmanlardan çürim. Oň adyna Feth-i Azam diýilýär, uly açylmak. Mekge-i Mükerreme Islam we musulmanyň elinde bolýar. Pygambarymyz 10 müň sahabasy bilen Mekge-i Mükerremäge girende, Mekge-i Mükerremäň hakylly adamlary aýdypdyr, Muhammet Mekgäň gapylaryndan girmedi, adamlaň gursaklaryndan girdi. Aleýhissalatu wessalam. Gaýta aýdaýyn, Mekgeýi Mükerreme Resulullah aleýhissalam 10 müň goşuny bilen girende, Mekgeýi Mükerremäň kafyrlarynyň içinde hakyllylar aýdypdyr, Muhammet aleýhissalatu wessalam Mekgäň gapylaryndan, şäheriň gapylaryndan girmedi, adamlaň galyplaryndan girdi. Adamlaň galyplaryndan girdi. Adamlaň galyplaryndan, ýüreklerinden girdi. Din gaýgy etýän, hususan, alym we ulamalaň mäkäm düşünmeli gürrüňidir. Ýene bir bar aýdaýyn teberrüken. Resulullah şäherleň gapylaryndan girmedi, adamlaň galyplaryndan girdi diýipdir. We altmyşlanjy ýaşynda Mekge açylanda Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam Käbäň içinde teberrük namaz okyýar. We Mekgäň kafyrlary üýşüp, Indi bize näme hökm ederkam diýip aldyraşyp durka, La tasriba aleýkumul ýewm, izhebu fe entumut tulaka. Men sizi utandyryp, sizi käýimeýän, hemmäňiz azat diýipdir. We şol altmyşlanjy ýaşynda Jeňgi Huneýn bolýar. Huneýn urşy. Musulmanlar 12 müň nefer. Musulmanlar 12 müň nefer. Iz a'jabetkum kesratukum. Musulmanlar içinden kepläpdirler, Bu gün biz kän rahat kafyrlary basýas diýipdirler. Emma şol biz kän rahat kafyrlary basýas diýip, şo günäkärçilik musulmanlaryň ýüregine düşensoň, musulmanlar bireme horlanýar o jeňde. Iz a'jabetkum kesratukum, Allah aýtýar, siz özüňizi kän diýip, şoňa daýandyňyz, Allaň kömegini ýatdan çykardyňyz, Sümme welleýtum mudbirin. Eý jemagatlar, şo jeňde näçe musulman bar diýdik? 12 müň musulman. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň pagat özi durupdyr, 12 müň hemmesi bir yzyna öwrülipdir-de gaçmadan çürim. Tek Resulullah aleýhissalam öňe gaşyn turupdyr. Enen nebi la kezib, ene ibdul abd, ene ibnu Abdil Muttalyp diýipdir. Men Muhammet pygamber Abdul Muttalybyň ogly men yzyma gaçmaýaryn diýipdir. Enen nebi la kezib, ene ibnu Abdil Muttalyp. 12 müň sahabaň hemmesi bir yzyna öwrülipdir-da. Ohm Resulullah aleýhissalam mäkäm duransoň, Allah ýene üstülerine kuwwat indirip, ýene musulmanlar öwrülip kafyrlary basýarlar. Ohm ol Huneýn jeňinde ki Mekgäň töwreginde bolsun, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo tadan ýolda Umre etmeden çürim yhram baglap, Mekgeýi Mükerremäge baryp, umre edip, Medineýi Münewweräge öwrülýär. Altmyşylenji bolan wakyýa. Altmyşlanjy ýaşynda bolan wakyýalardan. Umre edip, Medineýi Münewweräge öwrülýär. Emma bir gije-de Resulullah aleýhissalatu wessalam Altmyş üçülenji mübärek ömrüniň ahyrky bäş gününiň içinde sahabalaryna tabşyrdy, Maňa Medine-i Münewweräň ýedi guýusyndan ýedi meşik suw getiriň, meň üstüme guýuň diýip, geçen hepde geçendir. Medine-i Münewweräň ýedi guýusyndan ýedi meşik suw getirip, Hak Resulullahyň üstüne mübärek guýýarlar we bireme Pygamberimiz hala gelýär, bireme howasy açylýar we mübärek minberine çykýar ki mübärek ömründe ahyrky minbere çykany. Geçen hepde geçdi, Resulullah aleýhissalatu wessalam adamlara yglam edýär, adamlara açyk aýtýar, Eý adamlar! Her kimiň arkasyna uran bolsam, ine meň arkam hakyny sorasyn. Her kime men degen bolsam, meni halal etsin. Her kim mende algysy bolsa alsyn diýip-de, mäkäm açyk elam edýär. We bir gijede-de ýene elam edeniniň biri aýdylyp, Indiki hepde yzyna yzy alnyp gidiljekdir. Her kim mende algysy bolsa aýtsyn diýipdir. Geçen hepde mäkäm içiniň dersleri bilen geçendir. Algyly we bergili bolmak ýagdaýda. Sümme kale sallallahu aleýhi we sellem, Usikum bil ansar, fe innehum karşi we aýbeti, we kad kazaw ellezî aleýhim, we bakiýe ellezî lehum, faqbelû min muhsinihim, we tejawezû an musiihim. Eý, sahabalarym! diýipdir. Men size tabşyrýan medineli sahabalamy gowy görüň diýipdir. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň özi Mekgeýe Mükerremeli-da. Medineli 70 jowan oglan kuwwatlaşdy, Pygambarymyzy getirdile. Ohem Medine dawasyz, uruşsyz, galmagalsyz musulman boldy-da. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Eý musulmanlar, şu medineli meň kömekçim diýipdir. Men tamam musulmanlara tabşyrýan, medinelilere ýagşylyk etsinler. Fe innehum karşi we aýbeti, meň içim, meň daşarym, meň içerim, meň syrdaşym, meň dertleşim, Meň kömekçim şu medineliler diýipdir. Innen-nase ýeksirune we takillul ensar. Adamlar-a günbe-gün köpeler diýipdir. Ýöne medineli meň sahabalarym günbe-gün azalar diýipdir. Näme Resulullah kömekçi bolanlar ýuwaş-ýuwaş kemelip dünýeden geçmeli. Hatta ýekunu kel milhi fit-taam. bir naharyň içindäki duz ýanak bolarlar diýipdir. Bir mukdarçyk sepilýär-de bir gazan naharyň içine. Femen weliýe minkum emran ýazurru fihi ahadan ew ýenfa'uh, felýekbel min muhsinihim we ýetejawez an musiihim. Siziň biriňiz baş bolsaňyz, eliňizden höküm ýörüse, diliňizden höküm ýörüse, meň medineli sahabalama ýagşylyk ediň, şular bir ýagşylyk etse, kabul ediň, şulardan bir günä görseňiz, görmänşik boluň diýipdir. Şulardan bir ýagşylyk görseňiz, kabul ediň, şulardan bir yştyba görseňiz, ýalňyş görseňiz, güzeşt ediň, afw ediň, geçiň diýipdir. Geçiň, görmänşik boluň diýipdir. Bilmänşik bollaň geçir agaň, şular meň kömekçim diýipdir. Indi şu barada mäkäm şu mahal il-gününden çürim bir dersler bar. Inşallah bir mukdar okyp oham ýene hyzmatyňyzda dersi aýdaýyn. Oham Pygamberimiz aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Inne abden haýýerahullahu taala en ýu'tiýehu min zahratid dunýa ma şa we beýne ma indehu fahtara ma indehu jelle we ala. Eý jemagatlar, biz şuny bilmeli-ha, sahabalar Resulullah aleýhissalamyň meriz halatynda, syrkawlap duran halatynda dünýeden geçer we ahyrky ömrüdir diýip pikirlerinde ýok-ha. Ýöne meriz hal işdä ýene açylar diýip hemme kişiň pikirinde şo bar-ha, hatda Hazreti Omar dagy-da. Biz şu mahal gürrüňde bilip dursa mübärek ömrüniň ahyry diýip taryh bolansoň, Emme sahabalar şu Resulullah aleýhissalam gürrüň beripdioka her kim mende algysy bolsa aýtsyn, her kim näme bolsa aýtsyn diýipdi, ýöne merizhal işdä ýene açylar howasy köklenip ýene aramyzda gezer diýip olaň pikiri bar. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eý sahabalarym diýipdir. Bir Hudaýyň bendesine Hudaý ygtyýarynda goýdy. Şu dünýeden näçe gerek bolsa, näçe höwes etseň bereýin, ýa-da dünýeden geçmeli jennet bereýin diýip. We o Hudaýyň bendesi-de dünýeden geçjek jennet diledi diýipdir Pygamberimiz. Şikes aýdanda Ebu Bekr Sytdyk aglapdyr. Hazreti Ebu Said Hudury aýtýar, gowy diňläýliň, Ebu Said Hudury 23, 24 ýaşynda jawan oglanmyş şonda, şo sahaba. Biz heýran galdyk diýýär. Pygamberimiz aýdyp oty, Hudaý bir adamy ygtyýarynda goýdy, dünýeden näçe diýse bereýin, ýok jennet gerek diýse jennet bereýin diýdi. E, bu garry adam, bu Ebu Bekir şoňa aglaýa, aglamaly ýeri barmyşyň diýip biz heýran galdyk diýýär. Ebu Bekir Sytdyk aglady we aýtdy, Fedeýnäke bi äbäina we ummahatina, Wah, Resulullah jan, enem-atamyz saňa fidýe bolsun, özümiz, içerimiz, janymyz gurban bolsun saňa diýdigi-de, Ebu Bekir Sytdyk şeý diýdi, Ebu Said Hudry näme diýýär? Biz düşünmändiris. Ebu Bekr Sytdyk düşünipdir Resulullahyň ömrüniň ahyrdygyny. Ebu Said Hudry diýen ýaş oglan aýdýar, Biz düşünmändiris. Biz-ä ýöne bir gürrüň, kyssa, hekaýa aýtýarmyka diýdik. Bir adama Hudaý jennet berjek ýa şu dünýeden näçe diýse berjek diýdi diýip. Ebu Bekr Sytdyk düşünipdir. Resulullah aleýhissalam özüne aýdyp duranlygyny. Resulullah aleýhissalam özi dünýeden geçjekligini elam etip duranmyş diýipdir. Indiki heftede inşallah Resulullah aleýhissalam ahyr mübärek ömründe özi ömrüniň ahyryna çeli ymam bolýarmy ýa başga bir adam geçirýärmi ony inşallah hyzmatyňyza ýetiriler. Emma bi gijeki almaly derslemiz. Eý jemagatlar! Medineli adamlar Resulullah aleýhissalatu wessalamyň kömekçisi. Olara Ansar diýilýär. Pygamberimiz-de aýdypdyr, Şular maňa kömekçi, şulaň gowusyny görüň, aýbyny görmänşik boluň, aýbyny gözeşt ediň diýipdir. Şu gürrüňden soňra tä şu zamana çeli Pygamberimiziň şu kefinden alyp tamam gowy adamlar, tamam emirler, Tamam gowy patyşalar, tamam pirler, tamam ussatlar, tamam bir kän adamyň üstünden gözleýänler şu dersi alypdyrlar. Her kim şolara kömekçi bolan bolsa, her kim şolara arka bolan bolsa, tabşyrýanmyşdykle. Şylaň aýbyny görmän şyk boluň, şylaň gowulyklaryny kabul ediň diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek ömründe adamlara tabşyransoň özüniň kömekçilerini. Pir bilen sofyň arasynda, ussat bilen şägirdiň arasynda, är-heleýiň arasynda, ene-ataň arasynda, Ogul-gyzyň arasynda bir zenany ärinden bir ömür ýagşylyk görüpdir. Birje gezek şondan aýyp görenini on ýyl bäri şony öwürläp durmak yslam we diniň aýtýan gürrüňi däl-la. Şul aýdýan gürrüňim siziň hyzmatyňyza ýetiriljek Pygambarymyzyň şu aýdan kefiniň dersi-de däl-ha, içiniň syrry. Ýogsa medinelileri tabşyrsa, hop biz näme ders almaly? Biz ki şu mahal medineli Resulullaň aňsaryndan göremizak ki. Bizlere ulakan dersiniň biri agydamyz şolara mähebbetimiz bolmak we biri-de saňa bir Hudaý üçin kömekçi bolan adamlaň Gowusyny görmeli, aýbyny örtmeli. Hamana bir pir adam sofsyndan görýär bir aýyplary, görmänşik bolamaly, kän ondan gowulyklary gördi ahym. Bir ussat şägirdinden birje gezek aýyp görende şony utandyrjak bolup ýörmeli däl. Işde gowy açyklanyp aýdylar, meger ders bermeden çürim, edep bermeden çürim, ýa gaýta-gaýta şu günäni etmez ýanak bolmasa ol işde açyklanyp aýdyljak. Ogul-gyz ene-ataň arasynda, kän ene-atalar bar, bir ömür ogul-gyzynyň zähmeti bilen ýaşap gezip bäler. Birje gezek ogul-gyzy diýenini etmese, ýa birje gezek ogul-gyzy iştiba etse, mydam şoňa hatda gargyş dagy-da etýär. Musulmançylykda bijir bolmaly däl. Sen bir adamdan haýyr görseň, haýryna göz tikmeli, oň iştibalaryny bilmänşik bolmaly ýa güzeşt etmeli, geçirimli bolmaly. Ýa ogul-gyz ene-atasynyň barasynda-da bu bir görnüp duran zat. Ene-atasy ony eline alyp, ozal göwrede, soňram dünýä gelip, ekläp-bekläp ulaldypdyr. Dädesi ýa enesi birje gezek şoňa bir gataňrak keplände, Siz maňa şeý diýdiňiz diýip, ony göterip bilmän şyk bolup, ýa öýden çykyp gidip, ýa näçe günler tapylmany, uly millete narahatçylyk bolup, şo biderek gylyksyzyň eteginde Hudaýyň gaharynyň etegindäki adam we zenanadyr şo. Bu gadar ýagşylyklary görýär, näme ony görmeýär, ony agzamaýar? Sen maňa gaty keplemelilädiň diýip, men şony ýüregime saklap bilmeýän diýip, oňa tekepbirlik edip, öz-özi oňa özünden giden bolup, aglan bolup, çygyran bolup, musulman o jüre bolmaly däl ki. Sen bu gat ýagşylyklary görüpdir, olary näme görmänşik bolýar? Birje gezek aýyp görüpdir ýa iştibalyk görüpdir. Bir-de jan çekip ýykylyp dur, Eý, men ýalňyşdym, men iştiba etdim. Men yzyma alýan şu aýdan kefimi eden işimi diýýär. Bir namys gürrüň bolmandan soňra, namys gürrüňde bolsa ulamalara maslahatlaşyp durmaly, şu şijire bolup dur, men näme edeýin diýmeli. Geçirimli bolmak kimden bir adamdan iki bir ýagşylyk görüpdirsiň. Gözeştli bolmak. Indi şu mahal il-günüň için gözläp gör. Bahana bolsa ökelejekden-de, är-de, heleý-de. Ogul-gyz-da, ene-ata-da. Bir furset, bir bahana, bir uzat tapsa kepleşjekgä-den-de. Keýpini daňypdy çykyp gitjekden-de. Allah söýmeýär muny. Hudaý söýmeýär bu ahlagy. Din Yslam Resulullah aleýhissalatu wessalamyň pygamberlik berileniniň etegindäki mäkäm durýan musulman bi işleri etmeli däl. Geçirimli bolmak, eý Magtymguly şan nagyt gowy aýtýa. Akyl bolsaň abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn diýýä. Bu bir külliräk ýagdaýda aýdygylda indi. Akyl bolsaň abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyn diýýä. Öz äri, öz heleýi, öz oglan-uşagy, öz ene-atasy. Birje gezek ärinden ýa zenanasyndan aýyp tapsa, ony derrew öýlerine eşitdirip, ony utandyrjak bolmaly däl ki. Eý jemagatlar, terbiýet bermeli öýde bu gürrüňler. Akyl bolsaň, abraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýagşysyny diýýär. Emma şy ahlakly adam bolsa, hamana özüniň ene-atasyndan, özüniň şägirdinden, özüniň ustadyndan, özüniň murabbi-mualliminden, öz är-heleýinden, oglan-uşagyndan aýyplar görse, yştybalar görse, biedepçilikler görse, şony Hudaý üçin göz ýumýan adam we Hudaý üçin, bagyşlaň, heleýçilik, kepçiçilik etmäni, şo gürrüňi ýapýan adam Hudaýyň ýanynda derejesi kän ýokarda-da. Kimden? Hatymlara gidip, Kuranlara gidip, pirleriň ýanynda durup, pirleň hangalarynda oturyp, mydam zikriň içinde ýanak, emma heleý sypatly mydam kep bolsa, puzulçylyk bolsa, oňa-muňa kep gatnatmak bolsa, oň-muň yzyndan keplemeli bolsa, mydam teýýar bolup dur, Allah ony söýmeýär-de. Emma bir adam şaýat daşyndan göreňde bäş wagtyna gaýym ezafe nefil namazy ýok bolsun. Ýa ezafe hatym döwrelere gitmeýän bolsun. Ýa pirliň hangasynda oturyp şaýat wagty ýok bolsun hytmat etmäne. Enme kepçiligi ýok, onuň munuň yzyndan keplemesi ýok. Abraýly adamyň aýbyny ýapmak ýok. Bir gowy adamdan kän haýyr görse, Birje gezek aýbyny tapsa aýtjakdan, ondan ýaňky gezip beren atdy Allaň ýanynda derejesi ýokarda, kyýamat gün görersiňiz. Şony din muny aýtýa. Allah muny aýtýa, Resulullah muny aýtýa. Faqbalu min muhsinihim we tajawazu an musiihim. Gowulyklaryny görüň diýipdir. Aýbyny görmänşik boluň, geçiň diýipdir. Oň aýbyny görende, gyzyl tapan ýaly, genç tapan ýaly edip, ony gaplap, oňa-muňa ýaplap aýdyp durmak Allaň söýýän zady däldir. Musulman adam eşitsin bu gürrüňi. Öz içerisi, öz ogul-gyzy, öz äri, öz zenanasy, öz ustady, öz dosty, öz şägirdi her kim bolmaly, tamam musulmanlaryň arasynda. Edaralaň içinde, medreseleň içinde riýasat, riýasat we mer'usiýet, biri reislikde otyr, biri eteginde otyr, ikisiniň arasynda, hemkarlaň arasynda bigat ýagşylyklar, bigat salam-aleýkler bolupdyr, bir gezek iştibasyny görmänşik bolmaly, eşitmänşik bolmaly, goýuň bu gürrüňi diýmeli. Asyl ynsanyýet diniň etegindäki Resulullah aleýhissalamyň terbiýetindendir.